Ha, gel. Mümkin başlyk. Ha, Akmyrat jan, gel. Hawa, hawa. Geçen oturuş. Oturaýynmy? Oturan, otur. Neme? Akmyrat. Sen bir Ismail Jommugy bilýäňä? Baý, radnoýdyr o başlyk. Jana jandyr. Bir ten, bir jan, bir gandyr. Muň bilen duzly çörekli, maşgala bolup gatnaşylýandyr başlyk. Hä, radnoýymdyr ol. Şony bara bir hili işleýşini halamok-aý şoň-aý. Äý, Düzederis ony başda aýdaryn-da, näme kem bolsa maňa aýt, radnoýym da o meň. Bir ten, bir ten, bir jan, bir gan-da. Men aýdaýaryn, siz maňa aýdyň, menem oňa aýdaryn. Aý ýok, ony bar-a işden bir aýyrmasa bolanok. Ertir ýygnakda sen bar turup bar, hawa, dogry, dogry diýip bar, meni tassyklasaň boldy, ony görüp durýan. Äý, başlyk, neme-dä-ow, radnoýym-da ol-ow, bolmaýan-aý, bir ten, bir jan, bir gan, saçakly, duzly maşgala bolup gatnaşylýar-da-ow, maňa diýmäýiň-ow, başga kişä diýip bolanokm-aý, radnoý-da-row ol-aý. Şo-taki dogan, dost diýşip ýörüsdärow. Hawa, maşgala, duzly çörekli şu-darow, radnoýym-darow, radnoýym-da, nätdäý başlyk, bolmaýamy? Aý, bolmaýan bolsa bolanok. Boldy, düşnükdir, sen arkaýyn işleň bilen boluber. Bir orunbasaryňam ara ýeri boşdy welin, oňa başgarak bir adam gözlemeli borda. Başlyk, Jommuk Ysmaýyla diýýäň dämi? Hawa. Waý, gümüne gitsin-laý. Pyzarys ony başlyk. Gaty pyzarys ony. Hä, aý, gaty bek diýen şu ýygnakda gürläýmeli dämi? Diňe bor diýseň bolýar. Bor diýmen, bir lis dolduryp getirerin başlyk. Näme etmän ony. Hä, gaty bek eder. Kem bolsa ýüzüne aýdaryn men oňa, hä, başlyk. Hä, boldy şol. Diýmesi zat bar. Öýüne-de baranok, öýünden, öýündenem şalyp kän gelýär oňa, hä. Taparyn oňa kemçilik başlyk. Diýäýmeli dämi? Diýmeli. Turup diýäýmeli dämi? Gaty bek diýer şu zombuga. Hawa, diý. Diýmänmi? Gaty bekindenem aýdaryn ony. Diýseň pyzýas ony. Pyzman ony itden çykararys başlyk. Nätdi? Bolmaýar. Boldy. Sen arkaýyn iş çaşlan bilen bol, ony ertir ýygnakda gürleşdik. Mesele däl başlyk. Boldy. Ýaňky diýeniň stok. Ha, nesip, nesip, nesip boldy. Düşündim, düşündim. Işde sert başlyk. Hawa, ýöräberjek. Ýöre, ýöre arkaýyn işleň bilen bol. Gidiberjek. Hawa. Gidibereýin. Boldy başlyk. Jan sag bol, taňyrýalkasyn. Boldy, boldy, boldy. Ertirden onda men bärik goşulanmy geçiribererin. Äý, nesip. Orunbasarym. Bäh. Jana jan bolsun diýip otyrdyň. Zomba gaýramsoň özem senem-ä gyzmaly bolaýmasaň. Bir dostuň gyzady, soňky dost gardaşyň Köp dost iň köpüsi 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 bil Jübiki kipiň dosty bitin aşdaşyň.